Assalamu alaykum. Täze video obzorumuz Geely Manjaro maşyny hakynda. Men bul birinji videom we men size düşürjek videolarmy aýtyp berjek bolýan. Näyle etip düşürjegimi bilä. Men maşyny polny nollun hemme zatyn aýtyp berýän. Birinji gezek şu maşyny häzir video obzor etip oturanymyz üçin birinji bilen istoriýasyny aýtyp berýän. Kime istoriýasy interesin däl bolsa, gün video obzordan başlasy gelse, näşe aşagda şu taýda minut koyan, gün şu minuta saratýan, gün video obzordan başlaýar. Kime istoriýasy interesin bolsa, istoriýasyny dinleýär. Geely brendiniň arkasynda bir adam dur. Şu brendin yüzü bir adam. O adam Li Shufu, ýa-ni Tesla'ň yüzü Elon Musk ýaly, Geely'ň hem Li Shufu. Хорошо, что хотя бы ady aňsat aýtyp bilýän adamy. Li Shufu 1963-nji ýylda dogulun. Li Shufu ýaş wagtlaryna fotograf bolýar we şol suratyň üstü bilen pul gazanyp başlaýar. Adam turistler, zatlar surat çyk, soň studiýasyny bolýar, şeýdip garaz diýjek bolýan adam. Surat bilen baglanyşykly bolýar, etýän gazançlary. Ondan soň başga bir biznes bilen zanimasiýa edýär gelýär. Kellesine ideýa gelýär. Halajinnikleň zapçaslaryny daşary ýurtdan getirip satmak. Bu ýoşuk bilen daşary ýurtdan halajinlikleň zapçaslaryny getirip satyp başlaýar. Soňam şu zapçaslaryň kopýasyny çykaryp satyp başlaýar. Hemme zapçaslaryny kopýalandan soň öz halajinligini çykaryp başlaýar. Öz adyndan öz halajinliklerini, ne pikirdiň, öz zawody bolýar. 1986-njy ýylda Hytaý bütün dünýä sowda guramasyna ýerjek bolýar we şoňa zaýewlenie berýär. Bütün dünýä sowda guramasam atkaz etýär. Sebebi näme üçin siziňde içiňizde Hytaýyň içinde kopýa zat känýe, ilki diye ekonomikaňyzy gowlaň diye, ondan soňra geliň diye. Bular hem bolýar diýip 10 ýyllyk plan bilen gaýtýarlar. 10 ýylyň içinde käbir sferalarda kopýalar aýyrmaly we ekonomikany düzeltmeli. We şol zadam ýa-ni Li Shufu diýär. Halajinlik çykarmak üçin lisenziýaň bolmaly diýerler we Li Shufuň lisenziýasy ýoklugy sebäpli näme pikir etýär, näme etmeli ýa-da pikirlenýärdi. Kellesine ideýa gelýär. Stroy material gowy gidip dur diýär we stroy materiala getjär. Gün stroy materiala getjärdi, tam 6 aýyň içinde bar, halajinlik çykarýan zawod, stroy material çykarýan zawoda geçipdi. Imundan soň işler gezýär, biznes pul getirýär, hemme zat gülýärli ýöne bu aslynda iň arzu etýän zady maşyn kampaniýa çykarasy gelýär, maşyn edesi gelýär. Ýöne paka gaty ýer sebebi Hytaýyň içindäki maşyn çykarýan kampaniýalarym taksibe maşyn çykarýarlarda gowy zat çykanok. 1992-nji ýylda kellesine ideýa gelýär. Näme bolsa da diýär, şu maşyn sfera tarapy ýuwuşyk bilen gymylap başlamaly, sebebi gün maşyn çykaryp başlama kyn ýöne ýuwuşyk bilen men ýeterin şoňa diýär. Hemem dogry pikir etdi. Hemme adam etjek bolsaň ýuwuşyk bilen etmeli. Ýuwuşyk bilen başlaýar we nämeden başlaýar? Bu Ýaponiýadan motor zapçaslaryny getirip başlaýar. Yamaha bilen Honda zapçaslaryny getirýär. Moped motor üçin. Ýuwuşyk bilen getirip başlaýar, soň satýar, hemme zady gülýärler, feretýär, gowy gidip dur. Ýanky getirýän zapçaslaryny kopýasyny çykaryp başlaýar Hytaýda. Kopýasyny çykarýar zat etdi, hemem ýeni biznes gowy gidip dur. Bu da diýär, men niýe ýene-de öňküneme geldim diýär. Hemme zapçaslaryny çykarýan mopedlaň diýär, motor mopedlaň. Näme üçin niýe men şo motor ýöne kopýalap uje motor çykaryp bilemok diýär-de, motor çykaryp başlaýar bu. Ýuwuşyk bilen ne получается? Ýanky ýaponski motorlaň, moped motorlaň kopýasyny etip başlaýar Hytaýda. Samy glawny adam ýanky motorlar, mopedler originaldan, конечно же, arzan bolýar bahasy. Şeýdem 1996-njy ýylda uje öz motorlaryny, mopedlerini çykaryp satyp başlaýar. Hytaýda çyndan hem gaty gowy satylýar, ýanky motorlar hem mopedler hem biznes işläp dur, gaty gowy satylşyga mütip zapçaslar hem motor mopedler hem gowy satylyp dur. 2 ýylyň içinde 200.000 sany motor moped satýan. Ol gaty ul sifra, çyndan gowy rezultat. Ýene-de ýanky halajinlik işläp ýören wagtynda maňlaýyna gelen ýanky lisenziýal mesele ýene gelýär. Ýöne Li Shufu bu zatlara taýin bolýar. Sebebi öňkü aşypkalaryny öwrenýär, näme etmeli, adam şeýdip öz aşypkasyny öwrense gowy. Biz bir zat etmeli öňünden taýinlanýar. Näme etýändir diýen. Hytaýda moped motor çykarýan kompaniýalar lisenziýali çykarmaly etýärler. Hytaýda döwlet kompaniýalary kän. Döwlet kompaniýalary kiçik kompaniýada bolup bilýär, zawodlar, fabrikalar. Bu da kiçik bolsa da döwlet zawodyny gözleýär, motor, moped satýan. Sebebi lisenziýa çykarylanda, ýanky kanun çykanda, birinji bilen ýanky döwlet zawodlaryna lisenziýa berilýär. Muňam ideýasy nämede? Zordan işläp duran motor, moped çykarýan zawody tapyp, şo zawody satyn almak. Da çyndan gözläp başlaýar şolar ýaly zawodlary, döwlet zawodyny tapýar.
motor moped çıkaryan lisenziyeli we oşonom satyn alýar. Dalşa da yeni işler hemme zady gulýarlar. Onuň Lishu Food'a diýär biz diýär motor moped çıkarýasy, ýa-ni po suty kopya çıkarýasy. Näme etmeli? Birinji bilen öz motor mopedlerini çıkarmak üçin näme etmeli? Büro konstruksiýasyny açmaly, atjellay. Muny açmak üçin hem näme gerek? Injenerler gerek, opitli injenerler gerek, ýanky zatlar çıkaryp biljek ýöne Hitaýda ýok olar ýaly opitli injener o wagtlarla Ýaponiýada we Amerikada we ýöne Hitaýda olar ýaly injenerler çıkaryp bilýän uniwersitetem ýok. Sebäbi o wagtlar ýaňy başlan wagtlary sebäbi injenerler çykýar. Ýöne olar ýaly opitli däl. Ýöne söravno killesine goýjy gelýär. Men studentler ýa-da ýaňy çykan wypускnikler alanymdan başga zat eden goýdy. Näme etse goý. Uje kompaniýalardaky işläp ýören opitli injenerleri özüne çekmek, injenerlere gow uslovia predlagat etdi. Aylyk haky, işleýiş uslowiýalaryny näme zatlaryny şeýdip gow predlagat edip özüne gow injenerler çekdi. Bu injenerler çekerinden soň diýär biz diýär motor moped etmeli, özümizinkini etmeli. Şeýdip bular motor moped razrabotkasına başlaýarlar, öndürmäne başlaýarlar. 1997-nji ýylda 2 sany jylly motor moped çykýar. Ýöne ýankylan kaçtywasy bar, şeýle bir biderek bolup çykýar. Onuň adamlar onu satyn almaýar, satylma ýarymdary ýankylatlar ýükleşip. Onuň bu diýär biz diýär kopýalap berse diýär, şo gidip dura, şonu ediberel paka diýär ýöne biz düşünüp diýär näme etip bilýär, näme etip bilemok. Ýa-ni aýtdym başynda Lishu Fu aslında maşin çykarasy gelýär. Bu ýanky injenerler ýygnaýa diýär, oglanlar diýär, dawai biz bir ideýamyz var, o da diýär maşin çykarmaly biz diýär. Injenerler hem diýär, o diýär motor moped çykaryp bilmediň normalny diýär. Näme maşyny niýe bilýän? Biz diýär motor moped etip bilemok. Da ýok etmeli diýär. Biz diýär ýuwaşlyk bilen etsem etmeli ýöne. Biziň samy glawy çelimiz şu wagt şo bolmaly. Lishu Fu ýöne bir ideýa düşünürýär. Oglanlar maşyny niýe biz nollan çykarmak däl, biz hatça bir любой normalny türk bolýan maşyn çykarmaly. Onuň uje ýuwaşlyk bilen biz nollan öz maşynamyza metip başlar diýär. Pikirlenşi gaty gowy Lishu Fu hakyky biznesmen. Sebäbi bilýärmi? Tigir waka, tigir razrabotka etmeliler. Sen uje alýan bir ýerden uje eden zadyny. Şoň kıyalyk edip görjek bolýan. Şoň kıyal edip bilýänmi? Ondan soň şoň kıyal edenden soňra uje özünkini çala üýtgüş başgarak bilýänmi? Tuning edip çykaryp bolýar. Inni Lishu Fu diýär. Nollan çykaramdak ýöne karaçy maşin etmeli biz diýär. Lishu Fu kellesine genial nijeýe gelýär. Ýani näme etmeli? Dawai diýär, Hitaýda maşin çykarýan bir zawod tapýasy gözlemeli. Ýöne o zawodam ýanky zordan işläp bot, bankrot boljak bolup duran bir zawod bolmaly. Bolýar, onu gözleýärler. Çyndanam tapýarlar şolar ýaly zawod zordan işläp duran. O kompaniýada, o kat berýän ýadymda galan o gady. Daihatsu şarat maşynynyň lisenziýasyny alyp şo zawodda şo maşyny çykarýarlar. Ýöne конечно başga logotip bilen. Po suty şo zawodda şo maşynyň platformasy bar. O maşynyň hem suratlaryny goýan, Lishu Fu'da o kompaniýany satyn alýardy. Bir model maşyn Aziya, dawai diýär, ýene ksanyny çykarýarlar. Optimum 3 tan maşyn model çykaryp satyp başlaýarlar. Maşynyň kaçdosy sredni dary, Hitaý üçin normal, sebäbi nollan özleri eden bolsalar olurwyny wapçe ýakynan bolmaýardylar. 1998-nji ýylda uje 3 tan ýanky maşynlar satyp başlaýarlar. O işläp başlaýarlar. 2000-nji ýyla çenli 10 miňlerçe tan ýanky maşynlar satýarlar. Normal satyp durlar geçýär. 2000-nji ýylda uje 4 tan zawodda, ýani aýtşymýaly Hitaý 2001-nji ýylda bütün dünýä tuğda uramasyna ýerýär. Ýene ýanky lisenziýa mesele gelýär. Sebäbi hemme maşyn zawodlar lisenziýaly çykarmaly etýärler we şo wagtlar Hitaýda şular ýaly ideýa ýöredilýärdi. Döwletem ýanky 3 tan ul krupny brendlere lisenziýa berýär. Olar hem saýlanýar. Fab brendi, Saik we Dongfeng 3 brendem şu wagt gowy ýörýän 3 tany ul lokal brendlaryň biri. Ýöne ondan başga 3 tany kiçi brendlere de bermek niýete gelýärler. Döwlet we 3 tany kiçi zawodlara lisenziýa bermeli. Nädip hiç ýerde o hakda informasiýa ýok. Ýöne ýanky Lishu Fu eýdip beýdip bir zat edip ýanky 3 tany kiçi brendiň biri bolýar we şeýdibem lisenziýa alýar maşyn çykarmaly. Inni ýene bir istoriýa bar da, Daewoo brendini bilýänsiňiz, Özbegistanda şu wagt çykarýar ýanky Matiz, ýene bir tany maşynlar bar. Şo brend 97-98-nji ýyllarda bankrot boljak bolýar. Gaty uly bergileri bar, finansiýar ýagdaýlary gowdal we şo wagt 97-98-nji ýyllarda Hitaý döwleti delegasiýa guratdy. Koreýa şo Daewoo brendini satyn almak üçin döwlet satyn aljak bolýar. Bu şo taýda Cherry brendiniň asnawaçylarynyň biri diýsen bolýar gitdi. Hem Lishu Fu gitdi şo tak. Ýöne her kimiň o taýda niýeti başga. Aslynda olar satyn almany barýarlar. Ýöne bir ýanky gitip barýan adamlaryň niýetleri başgalary bar. Lishu Fu näme üçin gitdi? Lishu Fu aslynda o tak başga zat üçin gitdi. Lishu Fu şo taýda injener gözlemände gitdi. Şo bu ýanky injenerlere gowy uslovia predlagat edip işleşip
biläýjek injenerlerni. Ýanka gitdiýärde Toyota'ň Sinus diýip bir modeli bardy. Köne model, ony bilýänem dälsiňiz. Ýöne ol takoy suratyny goýýar, kupe dary iki gapyly maşin. Ýanka lisenziýa alyp ýankyň platformasyny Hytaýda şo Koreýan injenerleri bilen bile gurýarlar we çykarýarlar. Şo wagtlar Hytaýdaky birinji sport kar diýip çykarýarlar. O çysta bara brend üçin edilen zat. Tebe o maşina dip bolanok dary sport kar diýip tebe motory bir altylyk mene motor ötýärler. Garaçy şo maşin çykaran üçin Geely brendi gowy popularность gazanýar, bir wystavkada ýankyny görkezýärler, zat etýärler. Ýanky maşin gowy satylmasa-da ýöne brendi peýdas bolýar. Indi 2003-nji ýylda Geely Holding Group kompaniýasy bolýar. Sebäbi Geely Holding Group materinski kompaniýa bolýar. Türkmençe näýle aýtjagyn bilemok, bilemok şo näýle aýdylýanlar. Geely brendi şu wagt ýöne Geely'ň özi ýanky Geely Holding Group'un daçerny kompaniýasy bolup gitdi. Sebäbi Geely brendine gaty şeýle bir ken brendler degişil şo brendleri näder birinjiden şu taýda ýa-da şu taýda spisagini görkezler ýa-da şo brendler hakda aýtyp berer. Sebäbi iň glawny satyn alan kompaniýasy Volvo kompaniýasy. Geely kompaniýasynyň nädip Ýewropeýsk kompaniýalaryny satyn alyp başlan hakda aýtyp berjek. Sebäbi Geely brendine gaty bet şol bildirýär, bilýär sebäbi şo Volvo kompaniýasyny almak üçin gaty kömek etdi. Ýöne başda gün Volvo'ny alanoklar olar başga zatdan maşinler. Näme etdiler? Büyük Britaniýada Londonda diýin 2005-nji ýylda Manganiz Bronze Holding kompaniýasy we 19-njy asyrdan bäri işläp gelýär. O kompaniýa maşin çykaran, o kompaniýa suw üçin zatlar çykarýar, ýanky parahodlar diýdim näme şolar ýa zatlar bilen işleşýärler, maşinler bilen hiç kilde işlerleri ýok. Kompaniýaň ýagdaýy finansy ýagdaýy gowdal bolýar, bankrot boljak bolýar. Geely единственный предложение eden kompaniýa bolýar ýanky kompaniýany satyn almak üçin. Taçne satyn almak üçin näle dowlatyň ýerýär, dogry edip aýtsamly. Şol satyn aljak bolany diýip aýdylýar-da, şo-taki satyn aljak bolany ýanka satmajak bolýarlar. Näme üçin? Sebäbi diýe Büyük Britaniýanyň kompaniýasy 19-njy asyrdan bäri işläp gelýän ul kompaniýa. Şolar ýaly ady belli kompaniýa, какой-то bir Hytaý kompaniýa biz nädip satyn alar diýip pikir we biz şoňa satyp bilersmi diýerler. Bul reputasiýasyny nähili bildirjek o kompaniýaň, o şo zatlar pikir etýärler. Ýöne Lishow gatryw diplomat bolan, переговорлар gatryw etdi we ýanklary gowy edip diňletýär şeýdi aýdynda. Diňletýär diýemde gowy smyslly aýtýan. Oglanlar diýär, seredin diýär. Biziň niýetimiz diýär, siziň kompaniýaňyzy alyp bankrot etmek ýa-da zawodlaryňyzy özümizde geçirmek däl. Biziň niýetimiz siziň kompaniýaňyza pul berip, dolyasyna girip, siziň kompaniýaňyz dalşada işler ýalyk etmek diýär. Bu şey dip ananlyrya alýarlar kompaniýany. Kompaniýaň ýalňyşmasam 20% alýarlar. 20% gatyly zat. Ýöne bilen glawny niýeti o kompaniýa ýöneki almak däl. Geely'ň glawny niýeti birinji Ýewropeýski, Angliýaň bir bit kompaniýasy bize degişildimek 20% bize degişildimek. Ol uje reputasiýasyna gowy bildirki, ikincidenem Erdin Lishow'un killesini işleşinde Londonyň taksi çykarýan maşinlary bardyr, näme suratyny goýun. Ana şo kompaniýa ýanky kompaniýa degişil. Manganiz Bronze Holding degişil. Lishow'un glawny gelen killesini ideýa şo kompaniýa bilen kakdy işleşip şo kompaniýalaryň tehnologiýasy gerek bolar we o kompaniýada kömek etmek, özlerine de kömek etmek. Ýanky taksi kompaniýaň ady London Taxi International. O wagtlar 2005-nji ýyl töwerek diňe London Taxi International taksi maşin çykaran nokta o Metrocab diýip maşina. Metrocab tentada öň ýadyňyza düşýän bolsa taksi diýip bir şow bardy. Ana şo taksi şow şo maşiny minýärdi, Metrocab diýip maşiny minýärdi. 2006-njy ýylda LT täze bir modelini çykarýar. TX4 ady. Teredin London Taxi International diýip oturman LT diýjek. Şo düşünýärlik. Inni ýanky TX4 degişil hemme tehnologiýalar alyp Şanhaýda Hytaýda Lishow zawod açýar. LT kompaniýaň maşinlaryny Hytaýda da satyp başlaýar, ýa-ni Aziýada satyp başlaýarlar. Ýöne uje başga brendiň ady bilen LT däl. O maşynyň ady England diýerler TX4 bolýar. Indi ýanky maşinlar TX4 gater we popular bolýar Angliýada. Hemem uje Angliýadaky zawod ýetişen okçon çykarplar. Настолько kende gaz gelýär, ýetişen oklar. Lishow da diýär, "Dawai diýär biz Hytaýdan uradalýar." Şeýdilem Hytaýdan ýanky TX-i çykaryp Angliýa uratyp başlaýarlar. Hoje kompaniýany satyn aldy. Ýöne diýdi, biz diýdi zawod Hytaýda geçirem zok, zadam edem zok diýdi ýöne, bu togy Hytaýdan çykyp
dur, sebäbi ýetişen oklar diýip. Lishofu ýanky sözünde durýar. Angliýadaky LT kompaniýa zawodyny ulaltdy. Zawody $480 milyon pul ýatyrýar we o zawody ulaltdy. Zawod 30-36 müň maşyn ýylla çykarmany mümkinçiligi bolýar. Serden ýene glawny zadyny aýtyp berýän şu kompaniýa hakda, ondan soň bu kompaniýany ýapýan başga Volvo geçikdir. 2014-nji ýylda ýanky LT kompaniýa ad ütbeýär, Levik bolýar. Näme üçin? 2014-nji ýylda Lishofu diýär. Oglanlar sereden diýär, gibrida teredeliň diýär, gibrid tarapy diýär. Sebäbi gelecek diýär, gibrid maşynlar kän bolar diýär. Bular gibrid maşynlarynyň razrabotkasına başlaýarlar. Ýanky LT Levik kompaniýasy bolýardy. Levik bolanda London Electric Vehicle Company bolýar. TX5 model çykýar 2017-nji ýylda dolu tutorialar gibrid täze model. 2018-nji ýylda da Angliýada zakon çykýar. Taksi maşynlar diýär, howa vibrasy gülşitilen çykarýan kömür turşy gazy tam определённый немeden geçmeler. Şoň üçin hem gibrid bolmaly ýa elektrik bolmaly, şolar ýaly bir zat bolmaly. Zakon çykýar. Metrokap bu zakony taýinel bolýar. A Levik uje gibrid maşyn etdiler, olar taýin. Şey diýim, Levik kompaniýasy öz maşynlaryny gatken satyp başlaýarlar. Şeýle bir kän satýarlar da bolýan Metrokap kompaniýasy bankrot bolýar. Indi esas ýere geldik. Volvo 2009-njy ýylda dünýä täzelik çykýar. Volvo kompaniýasyny Geely kompaniýa satyn aldy diýip. Nämelik bolanyny aýtyp bereýin. Volvo kompaniýasy Ford'a değişil. Ýöne Volvo kompaniýasy şu wagt gaterwet bergide bolýar, bankrot bolaýjak bolup, ine bankrot boljak bolup geçipdir. Şoda Ford'a gaterwet bildirýär. Sebäbi Ford itak öz meseleleri ýetdik. A berde bir kompaniýasy Volvo. Ýöne aşak çekip dur. Ford çoňlen zanimatsiýada filmede regipuntum geri sebäbi killagarken. Geely men bilýärdi, muňa предложение etdi Ford'a, давай diýär. Men satyn alaýyn diýär. Bu предложение не то что Ford taýinel, a Европа taýinel. Sebäbi ne edip какой-то bir Xitay kompaniýa maşyn Volvo-ny satyn alýar. Volvo maşynlary näçinji ýyldan çykyp gelýär, şeýle bir gowy maşyn sebäbi dünýäde iň bezapasly maşyn diýsegem bolýar. Sebäbi çyndan boldy dünýäde iň bezapasly maşyn bolan ýyllar ba Volvo. Sebäbi şu wagtam top 3'e girýändir Volvo maşynlary bezapaslysyny boýunça. Volvo özüm taýinel, Ford'um taýinel. Ýok diýerler. Lishofu diplomatik talanty bilen alyp çykýar da bulara da diýär, oglanlar diýär, gaty gowy görle, gaty gowy diňlet diýär, biziň diýär, niýetimiz hiç ýyl siziň zawod Xitayga geçirmek değil. Sizi hiç hile paglaşac edip size irvet bir zat etmeklik değil. Bizim niyetimiz size pul vermek, şoby siz belgilerinizden çykmaly, şoby siz täze modelleriňizde razrabotka başlamaly. Sebäbi şu wagtlar uje näçe ýyl bäri köni tehnologiýalar boýunça işläp berýär Volvo'lar. Şeýdip çyndan diňletdi. Indi bir zat seredim. 2010-njy ýylyň martynda da indi şol 2009-dan 10-a geçýärlerde şeýdip 10-na dolu izwesni bolýar. 28-nji martynda Geely kompaniýasynyň Volvo kompaniýasyny satyn alanlygy belli bolýar. Geely kompaniýasynyň aksiýalary 6 hisse ýokary galýar. 6 hisse prosta pikirleniň 6 hisse. Onuň näme başga zat hakda görläwem oturjak. Gel Geely näme üçin Volvo kompaniýasyny gerekligini başga pluslar hem bar. Sebäbi tehnologiýalar, nalya Volvo kompaniýalarynyň maşyn çykarşy, zat etşi, gatken zatlary Geely peýdaly bolýar. Sebäbi bu şu Geely maşyn Volvo diýsen bolýar. Ýöne Современный Volvo da reýse ütgüşürek Kitayski Volvo. Ýöne Lishofu çyndan öz sözünde durýar. Volvo kompaniýasynyň gaty kän puly investiýär etdi. Täze model çykarýarlar, täze tehnologiýa etdiler. Şu wagtda çykarýan Volvo'ň hemme zady Geely bolanlygy üçin diýipler. Sebäbi näme üçin? Sebäbi SAP kompaniýasy bardy. Ol GM degişli şeýle informasiýa bar. O kompaniýanyň sabam Geely aljak bolýar. Ýöne atkaz etdiler. Bu togy näme boldy? Şo SAP kompaniýasy şu wagt bankrot boldy, işler ýapyldy. Volvo kompaniýasy o Geely alanlygy üçin ösü şu wagt çyndan pribila çykdy. Volvo kompaniýasy öň näçe ýyllap minusy ýa nolu ordan çykýardylar. Şu Geely'ň barlygy üçin Volvo'da gezip berdiysek ýalňyşmaýar. Hemen ýene bir fakt aýtyp berýän men size. Lishofu Kraterwet Mercedes'in fanady, şeýle bir fanady şolar ýaly urunda maşyn çykarýar gelýär. Ay bu adny zikir edip otýarlar, ana şu zikirler Mercedes'in urunda ýetdi geçdi diýýän bolýar. Çynmaýdaýyn. Zikir 9X geçdi ol urunda, Mercedes'in urunda geçdi. Imna men diýjek bolýan komforty, kaçtasy boýunça zikir geçdi. Ýöne 96-njy ýyllarda bir fakta Lishofu V210 modeli alýar Mercedes'i inženerlerine diýär, polnosy diýär, çökýän täzeden sabraz etýän, şolaň nälik maşyn etýänini görjek men diýär. Özüňiz hem düşünersiniz, biz hem düşüneriz diýär. Şeýdip garaçy V210 modeli Mercedes'in polnosy etýänlerde başga bir maşynyň platformasyna ýygnaýarlar. Ýene bir glawny fakt Lishofu Mercedes'in iň uly çast investory. Sebäbi 9,65%
Mercedes'in akçysy Lishofu degişdi. Bilemok dalşa da görürse Mercedes alma mahmal jyly. Inni seredin oglanlar jyly kampaniýasyny gatken kampaniýalar degişdi. Ondan başga şu jyly kampaniýasynyň kaçdysyny nähili gowdugyny düşündirmek üçin men size şeýle bir zat aýtyp bereýin. Bir döwürler jyly Atlas Pro'da Dut Camryň motory ötýärdi. Dut Camryň motor diýende şu Dut Camryň dwigetiliniň kopýasy ötýär. Tipa şu dwigetil alynan ýöne azatçyk güýçlendirip zat edip goýulan. O da 2018-den 22-nji ýyla çenli we şol Dut Camryň motor çykýar. Şu jylylarda. 종일토록 멍하니 앉아 어떤 공상 그리할까 Oglanlar, seredin jyly Manzara 25-nji ýylyň modeli ýöne mundan soň ýene bir restyling çykdy täzeli. Inni koratka aýtyp bersek, dwigetil ikilik korobka Toyota'ň goýýar. 8 korsly dwigetili Volvo'nky dwigetilim korobkasam nadёжnadyr. Hemme zady görkezýän maşin по сути Volvo diýseňem bolýar şu maşinalar sebäbi platformasy Volvo bilen bilelikde çykarylan şu howada düşüp oturan üçin gaýrat edip waýkasyň sebäbi daşar şeýle bir sowuk -7 -8 gradus. Bu maşynyň kaçdysyny hiç ýyl söz ýok sebäbi şu wagt 2025-nji ýylda bir opçy baý bolsa maşyna goýulýan, täze maşinlarda gelýän şu maşinler hemme zat bar. O men size var ha Lupol farasy zat diýip oturamok, linzali. Widna bilemok, näkil görýäňiz, men üçin owadan sebäbi kötü var ha, çalaja Mercedes'i de meňde şu maşinlar bilemok. Mene Mercedes'i meňdetken. Köpüş конечно Volvo diýär ýöne bolşa men Mercedes'i meňdetken şu maşinlar. Maşynyň arka tarapyndan widi. Prosto şu wide seredeýinde bilemok. Mene Audi diýen arkasyna Audi polny Audi meňde şu maşinlar. Prosto ştak Audi'ň nemesini goýsaň boldy başga zat gerek gel. Roç oglanlar seredin. Mene bagažny gatul 2 çemadan şoň arkaýyn ýa men görümçe. Üstüne de bu da çekilýän nemesi var. Berk çekip bolýar arkaýyn. Knopka ýapmak üçin basýan arkaýyn ýapylýar. Men var ha iň gyzyklandyrýan zat şu maşyny iň gyzyklandyrýan zat pomoýym aýak bilen açylýan ba bolmaly şu maşyny näyle işleýän men bilemok. Pomoýym şeýle işleýärdi diýenler. Tak, korоче aýakdan näyle açylýanyny çynmaýsam bilemok. Barlak gördüm, pakajda açyp bilemok, soň ýene barlar sowuk bolanlygy üçin emme de ýatdan çykýar. Inni oglanlar seredin bu maşyny näme maşynlar bilen diňe bolýar. Bahasy şu maşynyň Hytaýda 17-20 miň dollar maksimum panorama da bar, koja salon emme zat bar korоче. Bu maşynda bir tehnologiýa bolsa bar. Näme maşyn bilen men diňe bolýar. Roje внедорожник, Highlander bilen bilemok sebäbi bilemok da şu Highlander bilen şu maşyn diňe bolýan bolanok kommentariýada ýazyň ýöne. Çysta menden sorasalar, Muhammed Highlander aljakmy ýa şunu aljakmy diýseler. Sebäbi paket Highlander näçe durýar? Gün ýazaýyn. Paket şol paket täze maşyna o paket 18 miň dollar. Näme degen o? Bolly şu Türkmenistana gelip düşüşü bilen 20 miň dollara geläýsin şu maşyna. Aýdal bolýa 22 diýil şu maşyna. 22 miň dollara paket maşyn minýän. Ödüm iň bezapasly maşynlaryň biri şol. Näme üçin Volvo'ň özi bezapasly maşyn. Volvo dünýede iň bezapasly maşyn iştaýt edilýär. Muň bezapaslygyna söz ýok. Jylyň kaçdysyna söz ýok. Näme üçin jylyň kaçdysyna söz ýok diýip bilýän men sebäbi по сути şu maşyn Volvo diýdim. Ýaňam aýtdym. Po сути şu maşyn Volvo. Dwigetili Volvo. Köp zapçaslary Volvo'nky. Käbir zapçaslary meselem Toyota'nky bilen deňelip bilýän zatlar hatda şu samaýan korobka diýdim. Zapçaslar bolýar. Korоче, zapças meseleňiz bar bolsa, şeýle aýdyn. Hytaýdan 2 ýylyň içinde любой zapças getirip bolýar. Любой. Wot ýa-da Hytaýda işleýän oglanlar, zapças maşyn satýanlar ýazyn kommentariýa. Men sizi innikde bellär, ýa-da bilemok kakda işleşer zadyr Kitaýsky zatlar biderek diýip bilinýär şeýlemi? Ýok, beýle däl. Şolar ýaly mif bar. Ýöne
Hyty şu wagt şu mifi aýyryp otýar. Näde aýyrýar? Nä prosto şu maşyna seredin, men başga ýysta adam diýjek gel. Prosto alyp minip görmeli maşyn. Bolmasa siz bilmeýäňiz. Kaçtwo prosto ýokardy. Prosto inni daja bu zatlar var ya, diňe men görlämok. Mene bolýar, начинающий şu bloger diýerler. Diňe men näl, os blogerlaryň bolly priznawać etdiler. Hyty maşynlaryny priznawać etdiler. Çyndan kaçtysy ba diýerler. Jylla söz ýok hiç gile. Ba, конечно, ne kaçtyny maşynlar bar, men şu wagt Hytyň hemme maşynlar kaçtyny diýip bilemok. Ýöne jylla hissat diýip bolanok kaçtysy çyndan jyllynky gowy. Motor näçe getýär? 250 arkaýyn getýär, mesele däl. Ýakynda jylla Atlas Pro'ny workader bu modellen azajyk kiçiräk görnüşi taksi maşynyna minilip görenini tapdym. 2023-nji ýylyň 2 ýylyň içinde paşdy 250 000 kilometre geçilen. Hiç gel mesele ýok. Anlanmaýan hiç gel korobka da dwigatelem hiç gel mesele ýok. Näçe geçer diýip özleri zaýlaýat etdiler. Özleri gidip 350 000 geçer diýe kapitalny remont etjänni. 350 000 geçýäňiz mesela özüňiz sürseňiz näçe wagt geçýän bol. Şondan pikirlenin. Korоче, zapçatyna hiç gel mesele ýok. Liboy zatny maksimum bir hepde diýil. Bolly uloldy balaýyl maksimum bir hepde de Türkmenistan getirip bolýar. Liboy zatny şoňla dwigateli ikilik motor ötýär, turbo. Ýöneköýden ikilik turbo ötýär. O da Volvo motory. Volvo darabotunly motory. Korobkasy Japonsk korobka, Toyota Camry'lara goýulýan korobka. Soň Camry'larda şo korobka gelýär. Korobka bilen meseleňiz bolmaýar, sebäbi bir zapçasy gerek bolsa-da, korobka gerek bolsa-da Toyota'ň zatlar käne. Indi bu maşyna 360 diýdi, zat diýdi, hemme zat bar şu maşynalar. Prosta kaçsa fotoğrafdan edilişler, gülýärler, hemme zat ýaklanjy, hemme zat gülýärçy edilen. Bu açmam oturacak ya, bu plastik, o katıca plastik. Hemme zat akuratynça edilen daşy gaty gowy kaçlasına hiç gel söz ýok. Men äni kaçsa diýip kan görülejegim dälse bu ýerde bar, gatyr ötken kaçsa diýip görüldüm. Fara jagaşyna seredin. Owdunjy fara jagaşy. Gatyr faradyň haly ýan mene reşotka şular ýalyk, içinden radiator jagaşy görünýär. Ay näme berkem erwet däl edilen şumka dur, ýöne normalny daray beter, bet şumkada däl, ýöne bideregem däller, gülýarlyk. Ýapylanma da ne? Ýöne. Indi korоче interýerine geçýäs, interýerini görkezýän gowy diýip eredin. Gapy jagaşy. Bul çömni svetde edilen salony başga demeleriniň men häzir suratlaryny goýuşdurarym salonlarla. Salony razny svetde salony bar. Gaty owdan sebäbi seredin. Berfi Alcantara bolup gitýär. Berfi agaç bilen näjeri we diýerler däre berfi koja ýöne. Bul koja däl, конечно, ýöne tipa koja ýaly edilen. Alcantara zyk bilýärmi? Berfi glянцевый takoy. Ruly, gaty priýatny ruly, kojana. Сиденье, ну, halayan, ne berfi koja, berfi ventiляция bar, abagrev bar, hemme zat bar. Ýene salon jagaşy. Korоче, ýokary panorama. Bul bagažnik açjaň, bagažnik şoň bilen ýapylan bolýar. Bärde kapot açjaň. Bolly. Şu bagažniginiň ara açylşy opçum 5 sanak görnüşi bar diýerler. Ýöne hemmesini men etip bilmedim. Näme üçin bilemok. Korоче, men sebäbi maşyny şu wagt birinji gezek minip otýar. Açary bilen ýöne bagažnigiň arkasyna gelseň bagažniginiň özü açylýar diýär. Men gelip barlak gördüm, ýöne bolanok, men näme bilemok näme üçin ýöne. Birinji açylşy knopkada açylýar, göni basýan açylýar. Ikinji açylşy içinden açjaň ýanky kapıdan, yani şu taýdan açjaň, basýan, ýapylan bolýar gön şu taýdan. Bärde de ýapyp bolýar. Ýene bir görnüş bar. Näil açylýanyň ol men çykjak gel, korоче, kelle nagyrçak gel diýenler üçin gowy. Gön monitorny açyp bolýar, şeýdip basýan. Açyldy. Nem gön şu taýdanam ýapýan. Indi seredin interýeri. 3 monitor, 3 tanak. Haylandırda barmy 3 tan monitor? Görkezäň-de maňa. Korоче, seredin bul passajir üçin passajir hem hemme zat etip bilýär, bärde hemme zat bar, korоче, gir zat oýnap bolýar, приложение ol bul основной menki bolýar. Indi bärde беспроводной зарядка, bärde ýöne zat açaryndadyň goýup bilýär. Hemme zat şu taýda upravляýat etip bolýar tam. Pechka, konteyner, ol bul üst-üstüne de
knopkalar bar. O şu knopkalaryň barlygy gaty gowy sebäbi käwagt ýolda gitip barýarkaň, monitoryň içine girip pakat tapýançaň, rahatýançaň, конечно, bägde udobny ýöne şu knopka bassaň çykýar ýöne diýjek bolýanym, knopka şo-taky резко etýäň-de bilýäň. Şonsa gowy, oňa plus. Bular skors şey elektriçiski rучник, bu da mod. Koroçy, nimäni geçirýär? Nälik modda sürçegiňi bilýärmi? Ekonomiçni we sneg we prosto animasiýa ferdaýyn-da. Çözmedimi? Daşda şu jagaşla. Multimedia hem gülýarlygy işleýär, hiç ýyl doňok. Mene şu barlak gördüm, doňýan dat görmek. Plus parkowka we awtoparkowkalar o da işleýär, gülýarlygy işleýär. Plus in glavnda şunda голосовой помощник bar. Men paka işletip bilmedim, most öçük duranlar içinde ya maşyn täze. Голосовой помощникde hemme zat upravляć etip bolýar. Ýa-ni bagajnigam açyp bolýar, ýa bir zat etip bolýan etip bolýar. Koroçy şundalar bir zat funksiýa bar bolsa etip bolýar. Голосовой помощник bilen. Koroçy munna YouTube gör, klip gör, hemme zat etip bolýar. Içi Android приложение goýup bolýar. Задний вид зеркала, безрамочный типа, oğuduncu. Siz yok. Bir yedek şey etýän, şeýle bolýar. Ondan soň polnosy açylýar. Basýan, polny ýapylýar. Ştorka jaşam şey diýip ýapylýar, ýapaýyn diýseňler. Şu diskaň oglanlar başga bir görnüşem, oňun suratyny goýar. Men pikirimçe bu diska däl, şu diskany men halaýan, maňa has gowy görnýär şu diskalar. Bu da erbetde ýöne ol has gowda. Bir maşyna funksiýa bar bolsa, şu maşynada bahasam gaty gowy. Men maşyn satamok. Men hiç kil maşyn satamok. Men diňe maşyn abzor etýän. Sebäbi men çyndan Hytaý maşynlaryny halap başladym. Şoň üçin men abzor etmäni başladym dary. Сиденье. Kapıjagaşy owadanjy. Alcantara jyk berdi, şolar ýaly upravление jygy. Kondisioner pechkany ýüketýän, plus näme etip bolýar? Zaryadnik bar, bolly. Öňdäki ýaly sиденье, gapdaly koja, berdi ventilasiýa, hemmesinde ventilasiýa bardyr. Galan zatlary da baha beriň. Maşyn çyndan gowy. Mene widin haladym prosto. Näme üçin adamlar Toyota Highlander alýar? Wot şunu alyp bilen oklar men düşünemok. Highlander näçe paket? 35 mi? 40 000 dollarmy? 18 000 dollar. Türkmenistan 20k barýar diýär, 20 de barýar ýöne şolay. Glawny aýtmadyk zadym, maşyn polny приводам Volvo. Potyr, o da şol Volvo da почти şu maşyn hemme zady. Ýene bir zat da. Redin ine şol açary edil salonyň renkini edilýär. Gara salonna bu da görýäňizmi? Garaja açar. Oja alsamam bolly. Jyly manzara. Men kän okudum, görüşdirdim. Ýöne şoň dwigateliniň stuk berenini paka tapmadym. Men näme üçin özledim? Näçe min kilometrde şoň dwigateli stuk berýär ýa problema çykyp başlaýar. Ýöne yüzden geçenden soň problema çykanlara tapdym. Ýöne kän däl. Sebämen jyly sürgänler bilen görüşip görýän, çeri sürgänler bilen görüşip görýän. Hiç kim maşyna meselel diýeni men pakara göremok. Hiç kim göremok. İnternetde barasynda çykýanlary, balyaçkalary pakaşda mene bilemok. Näme balyaçkasynyň badygyny, dwigateli gowy, korobkasy gowy, başga näme gerek? Ekonomiçni maşyn plus bilýän, ikilik turbo motor. Ondan galanynda özüňiz görüň. Mene siz üçin starat etýän, bu jyly manjarany düşürdim. Innik videoda jyly Atlas Pro çykýar. Jyly Atlas Pro'nun Dorestyling çykýar, 2023 modelini görkezek. Sebäbi pakaşda 25 modelini tapamok. Toyota diýäňizde, seredin men size dostlar bir zat düşündirýin. Hemme kompaniýalar hem başlandy bar, kopýadan başlaýarlar ýa ýene bir zat etýärler, döwlet kompaniýasy bolmasa. Toyota diýäňiz, Toyota da başda çykaranda bolýar kopýa çykarmady. Ýöne başda Toyota'lar gowy diýip bileňdi, tuşsamy Kia, Hyundai, Türkmenistana ýaňy gelip başlandy. Nälik ýere jetýärdiňiz? Ay ýok, Kia da gowy däl, Hyundai da gowy däl, o da gowy däl, şuwat gowy däl diýenler. Ba ýöne köp halaýar şo maşynlary. Şeýle inna şol maşyn jyly, imnen jyly Kia, Hyundai'ň urwini geçen ujarlay. Ol urwini geçen sebäbi min bazasy Volvo'dan başlaýar. Volvo Şweýçýa maşyny, ol uje başga urwinde gezip gören maşynlar. Diýjek bolýanym şoň üçin
Geely уже Kia Hyundai'dan точно gowy двигатель motor hem точно gowy. Sebebi korobka Toyota'nky двигатель hem Volvo'n götür. Şoň üçin men pikirimçe meselem toş sama Camry alandan hem şunu alanyň gowy, ýanky Highlander alandan şunu alanyň gowy. Imенно şäher üçin внедорожник, ne gulýal внедорожник şullay. Gulýaly. Ýöne bir şular ýaly внедорожник minýän adam hiç haçan Camry geçmeýär. Внедорожник bolýar başgaça maşyn. Maşyna bar aýtmadyklarym proyektça bar şu maşyna. Şonu ýatdan çykyp aýtmak. Proyektçasam näme köp kişi halaýa, mene halaýan gowja zat peýda zat. Şun komplektatsiýasyny Lüboy başga bir Toyota bilen deňişdirjek bolsaňyz men size şeýle aýdaýyn. Deňişdirmem oturmagyň sebebi myň komplektatsiýasy gaty gowy. Çynymy aýtsam hemme zat şu videoda da pirçisler zetip bilemok, diňe ýatma şun zatlar aýtyp geçip oturýar. Ýanky parkowka diýdi, proyektça diýdi, panorama, tam bir massaj ýok şunda, abagrev, abduffa, labovoýam, abagrefa hemme zady bar. Faralary, inson tehnologiýalar, optika. Dostlar, görüňiz üçin şu wagt için oturup görüňiz üçin sag bolun. Daşarym şeýle bir soğuk. Gaýrat edip podpisat edin, like goýun. Inden ýene täze videolar çykarar. Yep, what up, Jack? 蓝老，老天保佑金山银山前路有，老天教唆别管江湖龙虎斗，老天叮嘱这辈子我散不丢，老天就怕346雷总打球。